Men adım Miras. Yıllar boyu erbede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplanta da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýagynyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýözümden irade etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştäleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişiň hakyny bilmerdim, tenkeken içen Toba. Kişiň haky kalmasyn mende, razy bol menden. Men toba etdim günäme, razy bol menden, razy bol menden. Latif, Inni men elim, senem yakan bolor, bilip koy. Ece! Bahalam, bahalam. Ececan! iýerenligiň niýeten ol. Her gedek şunu ýatladyp ýadadım. Al behbirini. Bolya, gidäte menden aýryşakmy? Senden ayrılışak gel Latif. Sen men ömrüme uğradın. O ne ben gatyn? Geple, bolmasa bir daha bunun baryan häzir. Men ötünç soraýar. Aty puşman edýän, haýyş edýän bagyşla. Erteriňiz haýyr. İşleýiňiz açyk boldum. Erteriň haýyr Murat daý. Erteriň haýyr oglum. Maňa goýma. Men gidip bir ýerden dukan açaýyn. Gidersiň de. Bir kap garwanla oglum. Çörek çykarmasak soň müşterilerimi ditirer tece. Onsuzam Ibrahim aganyň asla gelmek niýeti ýok. Okuwlar nähili? Owy, men patyrlar öwrendim. Häzir kış, soňam ýa belýä. Tamam güýt. Ýok, arasyna tomsanmat. Bolýa görüşer. Sag bol oglum. Murat ağa,
Ağam kömek et, kova katsın. Sen nereden emişliyen? Ağam hani bana yaşar yer tapsattın. Taparsa ne yapar sanıyan? Son kişimden bu toroli, bu işte de karol olup ver. Tapar mıydın ağam, hayşe diyen ağam. Yuvosrak bolo, içeridekiler eşler. İş bir iş olmaz. Ne şunarla uğra. Yeri. Ağam nereye gidin ağam? Niretin şoňa öt. Niretin şoňa öt. Hani bol. Uğra ho, uğra bol. YouTube. Oğlum, ne emmoğlu, ne emeği giriyan? YouTube. Yusuf kim? Uğra. Yer tidire. Derden mi dursun ayrıla? Ağam hani men yanımdan akıtacaktın. Ekedernin son. Ağam men köçede korkyan. Yalvaryan bana öy tap, kömek et. Her adam öz wagty bar ho. Men tölerim neydi mi? Ağam, beyle koğlanlar bana bırdat ederler, gayrat et, beni uğratma. Yer al şunu. Men işim var. Düğün gece Koçoğlu'nun arasında bolun yakalaşıkta YouTube taglamaatda oluncuk yararanını. Mung näme için bolan näme belli. Yakalaşmada polisiya bir topar Koçoğluncuklarını tutsak etti. Sen näçinji tanıpda? Okap bilýärmi? Bilýän. Kıyınmy? Menim öwrenip bilermi? Hawa öwrenersin. Maňa da öwredermi? Hawa öwreder. Häzir gelýär maňa şu ýerde garaş, bolýar. Sen näçe ýaşyňdy onki? Onu bu ýaşyňa çyn näme üçin mekdebe barmadyň? Gidip bilmedim de. Men gejem kakam ýok. Gaty gynanmam. Men saňa öwreder. Ah, Bolawat. Sen berde näme işleýän? men ýa dedem ok polisiýadaý. Sen şu mektepde okuýanmy? Ýok. Onda sen bu ýerde näme işiň bar? Ana onu ýoluň bilen bol. O çağalaryň bözüňe alatjak bolýanmy, ha? Polisiýadaý. Onu näme üçin kowduň? Ha? O bizden okuma öwretme haýyş etdi. Oğlum okuwaty gelýän bolsa mektebe gatnasyn. Ýer we kalsam sınıflaryňda barym. Madde mümkinçiligi bolmagan köçede ýaşaýan çağalaryň arasynda bolýan ýakalaşmadan iň ul sebäpleriniň biriniň açlykdygy ma'lum edilýär.
Deňe diýäriň näme? Dayıcan, gata acıktım. Garnyňy ogurluk saat bile doýurjak bolýarmy? Dayıcan, ötünç Hem soruyorum. ol. Urma dayı. Ana ura ýok bol. Köçe oglançyklarynyň iň uly meselesiniň biri jemgyýet tarapyndan görmezlige salynıp ýok hasap edilmegidir. Başga alan datyňyz barmy? Birem kiwi alypdym. Geçen gedek pulny bermeýändim. Şonam goşay hasabyň oglum. Alanyň meňe ýadyma çönok yer bolýar da. Sag bol oglum. Beýdi bilmeýär oglançyk gabyny aýyrda. Köçe oglançyklarynyň edilişi dowam etdigiçe, oňyn çözgüde baryp bolmajakdygy barada hakykat hünärmenler tarapyndan telim wedekni talyp gelinen ýagdaýdyr. Şşt! Hanten bärik gel. Şu yerler ara talap berseň 10 lira bereyim. Bolýar hanım. Bäri atla bolmandyr. Yer. Ýöne hanım pulum. Pul bolmaz. Bolmaz. Ýok, ura. Mirat, Näme sona? ir bilen gadyete seretdim. Hawa. Bıçağa Yusuf ýalla hasahana düşüpdir. Boş gelmece. Efendim mektep etdim. Heci ýakdyňmy? Ýaktym. Özüň ýagşymy? Ýagşy. Gazetdäki şoglançyk bara. Şu töwerekden ne gerek? Ýetin qaqawy. O yetimdi. Arma görüň. Perkerdem egilikdir de. Hökman bir zat bolaýmalymy? Gödegçilik çykdym, aýlanyp ýörün. Abraham ağa, gadeti gördüňmi? Yusuf. Bir topurdagy gözden tarlym, hatda menim. Ona her görüň bolla agam. Sözüm ölme. Eger beýle kömek edesiň gelýän bolsa, Yusuf'a kömek et. Abraham ağa. Abraham ağa. Men hasahana gitjek. Hata peti ödüm seyrederim. Men onsuzam çörek taýarlajakdym.
Borda, onna hasana seni ödüm düşürürüm. Yürü hani. Ayt verin. Melek dayda, men Sadıp tanamadyň my? He, Sadıp. Hoş geldin ýydım. Hoş gördük. Erterin hayırlı. Erterin hayır Murat. Bärläpsiňle. Yosuf sağlam şu yerdemi? Öten akşam getirilenmi? Hawa. Bizim töwregimizden öňden tanıyan onu. Öňkü Murat tanıýa diýsene. Onda seni göresi gelmäýmese. Şeýle bolmagy mahmal. Belki täze Murat bilen tanışmak isler. Yusuf. Yusuf. Enicik ýagdaý näýdi? Ýaşy, ýaşyla. Näme Murat ağa etmeli iş barmy? Yok, yok. Diňe seni görmäge geldim men. Ýagdaýyň bilen idim. Taňa kömek etmekçi. Näme üçin? Belki hakyny ýendirdim. Belki taňa köp ezet berendirdim. Belki şu ýagdaýa düşmenge men günäkärdirdim. Ha? Taňa borjumy ödeýin. Günäkär bir ödüň bagym. Gaty gynannym Sadıp. Sen sorama Melek dayda. Ýagdaýym şeýle bir kyn boli, inni taýa giymekden bizar boldum, bizar. Aýrylşsaň näme? Goýsana Melek dayda, aýtýanyň näme? Meni öldürür. Onu biraz bizde bol. O nähili? Bilýäňe, biziň öýümizde yer bar. Diýinçiň allygyň orda. Ýok Melek dayda. Siziň öz derdiňiz özüňize ýetdi ahyry. Siziň hem ýagdaýyňyzy bilýän. Onu alet etme Sadıp. Ýagdaýymyz erbet däl, Hudaýa şükür. Dükanymyzyň girdi içtem gowy, onu soňam ahiratan çykan adamymyň kömek puluna malýan. Habaryň bardyr. Jaý tölegem bermämisden gazançymyz aňyr ýany bile ýetýär. Öýde gazanam gaýnap durandyr. Hudaýa şükür. Kösensen gel. Gel, howaň täzelener. Bir näçe gün bork gidersiň da näme? Sen nähil gowada Melek dayda? Men gören görülen günäkär bir senmi? Hiç açan inanmaýanlaň, gawat gelenlerde uranlaň, hamala ýok saýanlaň hiç bir günäsi ýokmy? Sen onsuz da merwetdiň. Erwet işler edýädiň, maňa detdiň. Ýöne gowy ýaşaýanlar, olar näme üçin gelmedi? Näme oldy? Sen bilen gürleşdimi? Gürleşdi. Hawa. Ol indi men bile gider. Inden beýlek bizde ýaşar. Haçan çykýar? Barara yer bolsa ertirden boşa daýyr. Nädip aşagyndan çykjak? Ýagdaýyň ama görnüp dur. Galy berse de çağan çykdyjylary. Allah kömek eder merwe.
Eger hayırly iş edýän bolsaň kömek eder. Elbetde şeýlele bolýan ýöne bernesiniň el bilen emedilýär. Düşünmedim de. Men şu çağan çykdaýjylaryny bölüşmek isleýän. Meselem başga da bir adam tapyljagyny bilýän. Ýokmannel merwo, ýokmannel. Gedimlik etmede kulak as. Oňa hemem şoňa meňde şagalara kömek etmek meň pikirimçe hemmeň borjy. Mundan hiç kim mahrum etmäge seň hakyň ýok düşünüklimi? Ola şeýle bolýan, ýöne on näde beder? Oň bilen seň işiň bolmasyn. Ol işi atym serkerde bilen merwe çöder. Sen häzir öýüň taýin etmek bilen bol. Ýerde ýatyrmarsyň. Bolor. Eger şeýdi ýan bolsaň men bahamrak gideýin. Yine görüşürüz. Zaten Melek dayda artık çıdap bilmedim. Geley diyen son kayıt verdim mene. Hoş geldin Sadap, hoş geldin. Yür, yür öye var Ali. Gire, sağ ol. İnni çıdamak Melek dayda. Gürrün merdime, kuduzlağına dönlü. Şoğun öye varsam niregim mollun deyip adar varın verdi. Kulak işler yallel diyenlerini inni çıdap bilemok. Vah eller dövülsün ne? Hey adamam öz ayalını döver mi? Hoslar çıksaktın özün alın, başka nire gideyin. Kıyılma Sadap, kıyılma. Öz öyün yalı bol ver. Öngürleşti ge. Yönü son neyil olur, kadip oylanyan men. Yok, yok, men oluyu kaytıp barman. Baraysam o meni öldürür. Koy, häzir kelläň agyrtma, bile bolsak hiç zat etip bilmez. Gel. Sadap dogan, hoş geldin. Hoş gördük Murat. Hoş gördük. Geç otur. Eri, on eri. Haramzada. Inne nähil borka. Berde bolor, başga nähil bolsun. Bolsun bolýan, men sana aýtman bir iş etdim. Yüzümü getirersin de. Hawa. Elbette getirmel var oğlum. Yine köçek huk bolma da. Bu orada, sen on alatasın et. Benim dükana varmalı. Sadavam tanımayan adamımız değil. Öyde otur orada.
Yeri Murat, sen mihman kaçan geliye? Ir bilen tadap doğun. Men diýten begenýän. Öýüňiziň ýene bir ogly artjak da onu. Kim ol? Sana dogan getirýär oglum, aty Yusuf. Men doğanım yok. Oňa ýetede näme bar? Inni bolar-da. Gerek değil. O sana doğan olaysın. Men gören görgülemin günäkär bir senmi? Hiç çaçan inanmayanlarım. Gawat gelen yerde uranlan. Hamala yok sayanlan hiç şiil günäki ýokmy? Sen onsuza berip etdim. Erwedi işler edýädim. Maňa depdim. Ýöne gowy ýaşaýanlar. Olar näme üçin gelmedi? Yusuf, Serkirdi dahi, Murat dahi maňa şu töwerekde görünmediydi. sen oňa kulak asma. Ilk ol özüne seretsin. Elbette şu töwerege bararsyň. Galy berse de sizi özüm ekitjek. Bäriňe seret, iteden surasyna ýakarsa, näil görýäň? Hanymen. Yusuf, oğlum, hoş geldin. Geçiverin. Terkirdem. Biz taýýarlyk gördük. Biz sizi bir rahat etmeliyiz. Yokla, baş üstüne, baş üstüne. Haýyş edýän baş üstüne. Bolýa da anna. Berekella oğlum. Käte seňe belinden bir zatlar gelýär o. Gowalmandyr gerek. Murat, adamlar sana köp sawursun aýdýar. Şu edenleň üçin elinden gelen gollaw berjekliklerini aýdýarlar. Şunuň kabul etmeň towuk etýärler. Merwe. Ýöne bu gaty köplü adalet bilen däl ekenne. Saňa näme ogul? Onsoňam sen ulanaňa ony. Ýüzüň bir topar çykdy. Ýa-da şeýledäm ýüzüp. Ha, Ferit arasyny gelip barlap gitjekdir, äge bolgun. Çagan aç goýýan goýuň okmy diýip. Borda, merwe ony biz gideli gyýdym. Artyk bir rahat etmeli. Ýüzüň arkaýynja ýerleşsin. Sag bolun Ferkerdem. Baş üstüne men sizi ugradaýyn. Yer bolýa. Yeri balam, senem deyin çınar. Yusuf. Yusuf.
Ece. Ece, şu yerdeki 2 tane kutuyu görmedin mi? Yok, Yazıp nerede? otağını değil mi? Yedenin var ola Yusuf. Sen näme daýdyn ha? Bu işe teretle. Innimen halka näme diýerin? Inim, meni ýene maskara etdiň ay. Terkirdem, men, ýok, goý how. Taňa hiç tat diýlen ok inim. Şol oglançyk bara, şol oglançyk hakda diýen. Aha, men o pullary öz mertebemi orta goýup ýygnadym. Of, of. Toňam hemme adama çökülenme diýerler. Aha, men nädip çökülenmäň? Ol oglançyk görüp durkak bizi taýlady. Wah, elime ördüşdi şo. Elime ördüşdi. Belki işte gerekdedir. Goýsaňyzlaň melek daýda ol gadrylmaz bir çak göterilendir bu ýerden. Näme boldy kaka? Näme bolsun? Meni beleleşip maskara etdiňiz. Ýosubam ýok, pulam. O ne hili? Men näme bileýin, ýok da. Uy, siz berdim terkirdem. Şikayet ederim. Men size ananıp o pulu qara şayımdan süýşürip berdim. Gitti, pullum gitti. Tuna hanım bir jemin durun. Durup biljek dälmer o. Men pulumy soraýan. Özümi de mejbur taýladýar. Näme bolýar? Efe, sen şunu ýüzüňi görmedinmi? Göremok. Aha, onu ýerden gördün. O bir çak ýok bolandyr. Kaçandyr diýen gyýdym, kaçandyr. Wah, onu maňa goýsadyň tutsuhana uratjaktym. Gördüm, mektebiň ýanyna gördüm. Hani men onu? Çaltırak. Yusuf! Yusuf! Açma hav! Açma! Dur! Yusuf, Yer, hani görür. Hawa, han sen ayt Yusuf be. Pul nerede ha? kaka Merve. bircim. Nämen bir jemin tıgýs? Pullamy nämetdiň ha? Serkerde daýmyň habarym ýok. Gel şu yalan sözlemeni goýaly. Onu näme üçin meni görüp kaçdyň? Mektebe baranmaka harın gelendir öýtdim. Ýa-da sen hakda kagada geçersem näme boljagyny bilýärmi? Düde düşhana awradyrdyň bilýän. Ha? Onu han ayt pullary näme etdiň? Näme üçin maňa ananaňyz? Näme üçin ananaly? Birinjige de gowurlyk etýäň sen. Terkirdem. Ha, bir sen kemdiň de. Ahyry munyňym tapdyk. Terkirdem kulak asyň. Bolly betet. Taňa da iş açmaly olaýmady nädir? Terkirdem. Oglan beýgüne. Pullary men ogurladym. Näme?
Gerek boldy da alaydym. Allah can, näme üçin beýle boldy? Utanışsız masgara, gadyr bilmez. Teret, Murat ağaň sen berarly gawuhanada otyr. Tüfü saňa. Elbetde şeýle gowlukdan beri dörärmiş. Şunça pul topla, işedin soňam. Men hiç da edemok, men biýigine hiç da edemok. Näme üçin beýtdiň Murat? Nämäni? Gözi görteli ýüzüň günäsini öz oýunyň aldyň. Şunça wagtlap agryňdy keltmek üçin çalşanyndan soň bu haýyp dämdir? Ýöze o haýyp dämi? Ýöne onu gurlan şol ahry. Sen onu golladyň. O muny erwetlik üçin ulandy. Ol edenok Merwe. Nädip muny beýle anamlaýdyp bilýän Murat? Ýüzü etmedik bolsa onda kim etdi ony? Aýtdym men etdim diýip. Men ogurladym. Ýerine goýaryn diýip aldym. Men beýle tiýip inneler öýtmedim. Arma görem. Hoş geldiňiz Ibrahim ağa, başytdyny. Ha, diýmek Murat ýok bolsa, onu sizi ýeke goýmak bolmaz Melek hanym. Bizem size kömek edeli. Allah ýarkysyn Ibrahim ağa. Of, inne janym rahatlanaydy. Ýok, gatar gaýlanma sunagyydym. Men diňe Murat gelýän çaşy ýerde. Soň her kim öz ýoly bilen. Geçýärň olsa. Inni nähil bolarka? Murady gördüňizmi? Nähil çykar? Haçan çykar? Adamlar uly gurrun edýärler. Şo ýüzü ogur gaýdyp şu töwerekde görünmez. Anygyna ýetmän bir zat diýbermek bolmaz-a. Oy, o näme bir zady? Senem öz bolşy dünýäge merakdaýdy. Ogluň ne hak ýere tutsaňana atdylar. Kim bilýär näçe ýyl oturjak? Onu soňam pulam ýetdi. Näme o hep beted arkaýyn gelip bermelimi? Häzir birinciden Murat beýli işeden bolsa bir zat bilýändir. Ikinciden hem bolan işde haýyr bardyr. Belki Murat üçin ýüzüpli waka sapak bolar. Biz üçin Murady düşünmäge mümkinçilik dörer. Üçüncüden hem bu işi şowurguljuň edip etmänini bilemdiňa. Vay. Her hal men edem o ahry. Biz düýün ýerde näme hakda urlaşdyk? Her birimiziň boýnumyzda bu çağan haqqy bar diýmedikmi? Diýdik. Murat halallyň uğruna çykan mahaly müň bir päsgelçilik bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Ýöne şonu da gaýrat edýär. Şeýle mahaly bu bolan işler bize eden işlemmizi unutdurarmy? Günämizi ýeňleder öýdýärmi? Ulan, sen şu töwerekde gaýdyp görmäýin, bolmasa erwet bol, ugraş ýerden. Siz bärde bolsaňyz, men arkaýyn gidibereyinmi? Bolar Melek hanym, bor. Muradyň ýanyna barsaň, Salamyňyzy hökman ýetirer. Terkerdem, näme aladagyň barmy? senlikde elenim.
mi? Bilýän Melek hanım, bilýän. Neme, günäkär Murat däl bolýan. Yusufa gaty sürnäs böli. Şoňa meňde şýalňysy öňüm goýberdik. Asla pikir etmänem, ýene gaýtyladyk. Sen oğlunum, ey Hudaý, biýdar boldum laý. Serkerdem resmi ýazgylar. Goýsana şu wagt resmi ýazgylaňy. Garaşdyn. Neme, bagyşla görüň Melek hanım. Keypim ýok. Ýötüp nirede? Hawaryňyz barmy? Yok, ýöne barajak ýerlerini görüşdirjek. Murat erkinlikde bolanmasa bir işi beýle goýmazdy. Bolmada bizim gözläp taparys. Neme bagyşlaň, günäme töwerim. Kelle galmandyr menne. Siz Muraty görmäge gelensiňiz. Girin, geç berim. Inim. Bu Murat ýalyň gejesi, aşağı eltiň. Baryň onunla. Serkerdem şu güýje barlyk wa diýerler. Men näme deýin? Meni barlajaklarmy? Ýagdaý görä boluberiň. Ulaga sen serkerdem. Ey Hudaý, maňa da bir topar taýarla. Olyň çaltyrak. Ulaga sen serkerdem. Ýeje, Balam, maňa gaharlanjagyny bilýän. Ýöne eger bu iş hakykatdan ýüzüp eden bolsa, şu puly alan bolsa, oň jogapkärem men. Onu şu ýola salanam. Halas bolmak umydyny elinden alanam men. elbette bir işeden hakykatdanam ýüzüp bolsa, Başa kim bolsun? Ýa-sen bir zatdan habarlymyň? yok, hiç zat bilemok. Ýöne köçede ýaşaýan üçin, hoslarsyz, gödöwçüliksiz, ýalňyz, ejiz bolan üçin näme? Näme erwet ýol taýlap almalmysmy? Şeytan her bir adamyň aklyny alyp biler oglum. Bu işi sona edip bilermi? Toba diýe oglum. Bir ýalňyşlyk düzetjek bolup, başga bir ýalňyşlyga ulaşaýmaly. Sen ýüzüp üçin köp wagt tutdyň. Häzir bu wagt peýdalanmak gerek bizinki. Şonça pul bilen ol oglanjyk nire gitdik. Elbette şonça pul onunla bolsa. Sen näme diýjek bolýaň Ibrahim aga? Hakykatdan Murat eden diýýärmi? Ya maňa şulh edýärmi? Estağfurullah suna aýdýanyň näme? Yok. Men düşünjegimi düşündim agam. Bolýar şeýle bolsun görel bakaly, menem şol oglanjygy tapyp hakykaty ýüze çykarmasam, suna bolmadygym. Ýusuby bolmanyna menem sençerek tapmak isleýän suna. Ýöne men hakykatyň nämedigini gaty gowy bilýän. Hakykat hemmemiziň şol oglanjyga nähek şemelişmämizde. Murat daýym ýelen okmy? Hoş geldin Melek daýda, hey ütköşklik ýokmy? Ýok, sadap ýok. Heniz gelmedi Efecan. Bary şol oglanjyk berarly boldy. Beýdim oglum, sen bir günäge alaýma. Yalanmy? O men topuma urlady. Pulama urlady. Şo berarly Murat daýym. Efe, beýdisen oňuşmar oglum. Efe, ýeri eşikleňi bir çykar Melek daýda. Çağa da saçak taýýar, men gitmeli. Uýny ýere garaňkatlyşda, Ýusufu tapmaly. Hey Allah'ım, görülüm onu. Murat şeytanı uydu, oğlancığım kösönüp ber görüýäňizmi muny? Aýdýanyň näme satap? Ters zat aýtdymy Melek daýda? Murat hiç zat eden ok satap. Borda, sen öýde bolup efe göz gulak bol, bolýarmyýam? Bolarla welin maňa gahr etme. Men näme bileýin Murat boyun alan soň aýtaýdym da. Bolýala diýany ýoklu. Sen ýaxşy dilekde bol. Men Ýusufu gurda goşa aldyrman kak tidirek tapaýyn. Allah ýarym bolsun aýda. Ah, wagit. Ýok oglanjyk. Beýdip bilmen. Men seni ýeke goýup bilmen.
Bu gelen Yusuf ýarlay. Towa şol. Yusuf gelen merik bäriýla gelle. Halanyň etsen ay. Bolun da ho. Bol. Bolýa häzir. Açın da ho. Häzir diýdim mä ho. A bolla çatra. Aha. Ulagy tarýalar. Yusuf, senim şu ýerdemi? Beyler tov. Aho, beýdi bir çağa ödülürmay. Ähli birlikleň dykkatyna, ýörüýte bölümi diýermiz şu gece bölümde. Ötürü şuň sesini. Men onsuzun keyfim ýok. Yusuf. Yusuf. Ay! Teret bedeplere teret. Ulagy talap durlar. Ey, men eşdiýäňizmi? Ey! Durun hani. Gelin merik. Bu kim ay? Polisiýa därligi belli näme gerek daý? Siz Yusuf tanıýaňyzmy? Oho, muň akly çaşypdyr. Häzir gowy eder, gaçalyň bärden. Ýürüň oglanlar. Ýüri. Algaň. Durun Çatdyra. nire barýaňyz? Durun diýen size. Durun. Aýdy berene näme seretdiň? Oglum, sen bärlerik biletsiň ha. On mäşil bäri şükärdi. He, ýagşy, maňa kulak as oglum. Bir oglançyk gitdi. Belki gezip ýörken gözüň ilenir. Ya da nirde ýatyp turany bilýänsiň ha. Ýok, bu iş beýle bolmaz. Dur şu ýerde. Dur. Tüh size. Ertiden beri midere göntetdiňiz meni. Geçiň meýlek. Derrew merkeze jaň edin. 2 tane topar çağırın. Merkez şu ýeri. Şu ýerden başlap ähleri barlamaly. Düşnükdimi? Kulagat ýaser kirdem. Kulak asmadyk bolsun gowy berdi. Han tiýdirek bolun. Ya Asym serkirdem. Bölüm müdürmi siz bilen gurlaşmakçy asym serkirdem. Bir şey eten wagtyda. Ağam howagat sowaday. Kernek galyň geýni aýtdyr. Ey Allah. Dogan giýjäň haýyr. Beş ýerde dükançy. Aýsaňyzlar, siz birini gözleýäňizmi? Aýdy ber dogan, aýdy ber, gorkma, beş ýörli. Neme? 12 ýaşlaryna bir çağany gözleýän kaçan ber ulaşyk. Şeýleräk boýu bar. Egneşigi eleşanrak. Aslında köçede ýaşaýady. Şonu tapmaly. Sen näme diýäňmi? Näme dadyň? Yusuf. Awu Yusuf. Yusuf şu ýerde ýeňsede net çarynkyda bolýar. Çynnyňmy? Awu, dogry dogan. Ýörüňe bir döwlet tapaly. Eýgilikmi? Sizi taladymy? Ýokly beýle del. Han ýör görelim. Bolýar. Ey Allah. Beýle aýalyň köçe oglanjyklary bilen näme işi bar ha? O menim düşünmedim. Siz bärleri bilesiňiz diýär. Olay diýana dogry.
Yönü diýen oglanjygyny tanamasam näme? Asmaýla bardy işte görükde tentenir ýörürdi. Onam düýde çana ýakdylar geçen ay. Kardeş Ferit, bayan neme olaýmaz ne? Näme? Bu eslice pul çıkarar. Sen bunu al. Akıtte sileyim esat. Bolya. Sen bunu Mehmet'in kayırla. Bolya mı? Aha. Ardan verayım Ana. Ahırtı tuttum. Menden tıparını öttüğün be. Of dayı. Kardan yemeden neme gerek? Maňa heme ýutugyň bolýan ýerini aýdarsyňyz. Hemen bular akıdyp eýesine iýdine berersiňiz. Birinciden Yusuf'u tanamadık. İkinciden bular İslam adımı eder. Sen näme diýip durdyň ha? Sen kim urýan ya? Sen kimmişiň? Gümmol şu yerden gümmol. Hani kaçalyň. Hani ılgan. Yürüň. Karnyňa haramdan olacak bolýanma? Hay berden etçar veleki yoklu. Yusuf başka yerde olaýmasa. Bar, Ferit berdi. Geç vereyim. Goýber diýen, goýber Toran, goýber. Kes sesini diýen, sen bol, öldürürüm seni. Yür onunla, yür. Ýöne hanım pulum. Pul bolmaz. Bolmaz. Yok, ura. Kömek edin! Hayp size. Hayp size ne diýen işiňi de. Şunça adam bolup ýumruk ýaly oglanjyk tapyp bilen dok. Men size inanamok. Hani meniň ulugymda. Onu maňa destini tapyp getirersiňiz. Tezrak. Men şu ýerde garaşýan. Getir onu tapyp. Hoş geldiňiz mi diýerim? Ýöne bir de hoştat görmedik atyn serkerde. Bu ýagdaý näme? Bir ýiti gözleýär mi diýerim? Şoňky biz Ýaşy goly tutuş bölüm işgärleri bilen ýiti gözlener meýdi? dogry diýen mi diýerim? Ýöne biz 3 dagtlar çağırdan goly sen şondan habarsız. Sen näil serkerde atyn beg? Men lafymy gatty keçetdim. Maglumatnamaňa garaşýar. Anonny ýolum bilen bol. Bu çağalara böwüňe alyp çek bolýarmy? Bu ýaly näme tekka giden ogamay? Berde galmaz abi. Ay ýoklay. Oğlum, hey habar barmy? Daýda tapmadyk. Ýöne senini gidiver. Ferit wagtym geç boldy. Isleseňiz sizi özüm elteýin. Bolýa. Onna şey deli. Ine şu kağıda men salgym bar. Telefon belgim bar. Bolýarmy oglum? Bolýa daýdajan, bolýa. Sen alad etme. Gelmesin eltik gaýdaý. Men daýdajan. Görnüp dura. Bu daýda bir hilrek dogrudan. Beýdi bilen oga, gabygyny aýryp ýyda. Ececan. Men bu adamlara näme etdim? Näme üçin maňa hemmeler beýle garaýarlar? Näme üçin? Gijagan. Men haja tana ýeretim meli. Bolýa oglum.
Satapdaydan yüzünü yupup çıkansan girersin de. Satapdayda, bolla. Bolya baryan. Vay. Satapdayda, bolla. Bolya çıkyanla. Bolla. Eydim oğlum ayıp bora. Bagyşla weri. Yani yok Melek dayda, o çağa ahiri. He, özüň näme işledin, ogryny tap bildinmi? Oy, beýdime gelsikdi gora. Oy, gatyrdan dogurda. Erteriňiz hayır, bir çörek beräýin-de. Al. Sona Ay dur Allah'ın hakkını vuraymağa. Onsadan uzaklı gece köçede tat ölüptüm. ol oglançyk barada pikir edip gör. Biz bir gece bir näçe sagatda nähili ýagdaýa düşdik. Çağan ömür şeýle geçdi. Yönü näme deyin? Ejeti kakady pikir etmese, men alatasın edeyinmi? Onu tapjak diýip puluňy maňa urlatdyň. Ödüň näme? Yımryk ýaly oglançyklara. Erteriňiz hayır. Havar düşmedimi? Efe, pökküýüň getirdim. Pökküýüm näme uğurladyň? Ogurlamak. Şu ýerden öýe bardym. Mellekden tapdym. Ýitip durýdy. Yalan sözleýäň. Pökküýüň üçin alaýan bolsam näme üçin onu saňa getirip bereyim? Bärik ber ony. Näme üçin eliň beýle ha? Näme bolanmyş? Hemä ören sowuk, hemem gaty. Köçede ýaşaýan üçin şeýle uruşýan bolyn. Ýylanyp bilemem. Senem anna köçede bolma, öýe var. Öýdi ýaňmy? Sen gecen kakaň nirede? Aradan çykdy. Onda saňa hiç kim kömek eden okmy? Etjekdiler, ýöne sen islemedin. Meni günäkarladyň, bu ogur diýdim. Ýöne pullar seni ogurladyň. Ýok, men ogurlugy taşladym. Goý sen ay ogurlugy bir taşlap bormy? Muradaga taşlapdyra. Ola dogry. Men emini taşladym. Yok, hiç kim tapmandır. Aslında tapılmanlyk gowumdyr. Ýönüni her adam bolsa tapan oklar. Ogryň tenderligen belli. Ogry men. Of, Murat goýsana. Şu edeniňi dogry hataplaýanmy? Bir jymynt. Bärde näme bolýar? Gohuňyz näme? Hislatla kaka. Gyýdym sen hastanede okmy? Bidiýen. Barda anna. Menim töwre aýlanyp göreýin, ýagdaýlar näçekkä. Terediň terkerden terediň. Senden soralyamy. Oy, satap. Gidiýänmi? Men gideýin Melek dayda. Size onsuzam ýeterlik ýük boldum. Beýle zat bolmada. Ýok, gideýin. Ýöne hiç pulum ýok Melek dayda. Maňa biraz ýol pul beräýseňiz. Elbetde aýdýanyň näme? Menem günäkär soram ogam. Melek dayda. Gel çal. Oglum, dur, näme bolýar? Bärde sen näme işiň bar? Gel, Ferit, gel. Yusuf. Wah, ahir geldi. Pökküýüm olalmandyr. Özüm mellekde ýadymdan çykarypdyryn. Oglum, nirede boldun? Näme üçin bir taşlap gitdiň? Efe men halama dahry şoň üçin. Ýöne inni onu gowy. Berekella oglum. Benim geldim. Bar bela yine men ogluma boldy. Oh, Yusuf. Sen nirede boldun beýheppe? Beýtmäň. Azam terkerdem. Tapanmada şükür edeliň. Waka ulalmasyn. Alada ha goýduň ogul. Vay, ne hil gowy. Çağa gelipdir. Onda men gideýin.
Uy, dürüst adam sana pul vermedi mi? Yok, Hökmannel. Hökmannel'in bolmadı canım, ayak çek. Ay. Onu bolya sağ olun. Sağ ol. Ayıp bor oğul, ayıp bor. Gör Turkağımır oğurluk ediler mi? Kutu torbasını. Näme? Bu näme kutusu? Dur. Asım mı? Dur Asım görelli mı? oğun. Asım mı? Tadı? Bu näme? Men pullam. Ne için beyli iş ettim, ne için? Sen nädip men pullam ogurlap bilýän? Ha nädip ogurlaýan? Sona, Nädip ogurlarsyň ha? sona. Durun. Alın serkerde. Getirani. Hawa, düşünürsüňi taýýar. Baş üstüne, goluňyzy çekin. Men seni bilemok. Yöne bolup geçen bu zatlardan soň bir zata düşündim. Yusuf'u çetleştirýän, mertebeň peteldiýän ýalňyşlyk goý beripdirim. Öz pikirimi şüphesiz dogry hasap edipdirim. Bir derman bolan şarpyk netijesinde berur tapagallym. Wah, näsen aýdýaňy melek taýda, näsen aýdýaňy. İş tejribem bar. İşim bilýän, täglik goý bermen nipýör käm şeýle tapag meni mallym. Adamlar barada tez pikir etmäň diýip öwredip berýän halymy şu ýalňyşlyk ödüm goý berdim. Ejem pahir galma magrum gargyşyny çykar ah bilen diýip hemeşe wetide derdi. Näme beýdiýäňde? Bular ýaly ýagdaýlar bolup dur. Polisiýaňa tutmak borjy. O bu gedek şeýitdem de. Serkerde Murat Bey'e getirdim. Onna bu adama näme diýjek? Näme diýin? Her kim öz gadan çukuruna düşýär. Näme diýeni eşitdiňmi? Eşitdim Ferkerdem. Aýtjakladyň ýokmy? Gadan çukuruň ödüňe şu dünýäde düşülýän bolsa bolmaýarmy? Başyma düşen işleri düdedirdim. Men aladan beýik duşuň gadan düşeri bilen magly. Men gaýgy maslyna şeýriň hata bilen magly. Näme Miras? Kellämi garjastyrmasana. Onsa da men ýaňça ödüme geldim. Orada görüşürüz.